Hemmenize salam dostlar. Olmuyor adaylarınız. Canınız sağ bey. Dostlar size tədəcə tədəlimiz var. Näme täzelik ya? YouTube'da bize tədə ayrıcılığı açıldı. Eğer siz bize sponsor olup goldaw vermek isteyen bolsanız, YouTube'da 5 şekilde bize goldaw verip bilendirseniz, olar nämeler diýseniz, Birincisi student, ikincisi baş student, aha. üçüncüsü doktorluğu, dördüncüsü businessman, beşincisi baylar. Student näme diýseniz olanlar, student goldaw'unu bize beren wagtynızda sizin üçin aýratyn emojiler, sizin premo efirlere giren wagtynızda sizin kaptanınızda aýratyn bir stikercikler kiçicik şolar bize sponsor bolarynızın işareti olup şolary görkezer. Ayrıca hem baş studentlerde ondan hem təyədə ütköşmeler bar. Onu sponsor bolanyzda özüňiz jikmejik görüp bilýäňiz. Samsung desin. Näme tiýenen noý? Ayda näme bolanly? Ayda Baş student. Onda hem studentlerdäki hem işeki bolşýaly emojiler, stikerler bolup bizin goýjak videolarymyzda öňünden siz görüp bilýäňiz. Başkalardan ön Görüp bilýäňiz. Üçüncü goldaw şekli olanlar, üçüncü goldaw şekli dost goldaw'dur. Dost goldaw näme diýip sorasanız, studentdäki bolan emojileri alıp bilersiniz. Alıp bilersiniz de alýaňyz, itham alýaňyz we baş studentdäki size erken erişim diýen wagtynda rani dostluk kontentu diýär orusça. Siz hem başkalardan öňürtü şu paylaşılan videoları görüp bilersiniz. Şu dost goldaw'nyň aýratynlygy bizim bilen oyun oynamakdyr olanlar. Bizim bilen oyun oynamak isleýänler bar bolsa dost goldaw'ny berseňiz bileje oyun oýnarys. Nesip bolsa. Dördüncü Businessman. Businessmanlarda haçanda bir businessman goldaw bereňizde student, baş student, dost goldawlaryň içindäki hemme ütköşmeler o girýä aýratyn hem business goldawynda biz sizin adyňyz bilen haçan efir açamyzda sizin adyňyzy aýdyp geçýär. sizi Yaz. reklama da Reklam reklam edip geçýär. Eýleki dostlarymyza hemme kişiň öňünde aýdyp geçýäs. Sağ olsun aydar olanlar. Bizim şu sponsorlarımızdan businessmenler var deyip sizin adınızı aydık geçmekçi. Ana. Ve 5. olanlar. 5. ve ilk sonku oldu. Baylardır. Bu baylarda näme bolar deyip sorasanız eğer baylarda student, baş student, dost oldu ve businessmenlerdäki bar zatlary sizin zadynız olar. Nämeňiz olar? Oňuz ölenme zat edilersiniz. Alıp bilersiniz şolardakilary ve aýratynlyk baylar üçin aýratynlyk. Näme bolar? Sizin üçin diňe Efir açarız. premo efir diňe baylar üçin aýratyn bir premo efir bolar. Sizin bilen meselen bizim bilen gürleşmek isleýänliňiz bolar. Soraja açatyňyz eler. Baylarda baylar gollany bereňizde biz siz bilen soraja açar. Gürlüňde geçeriz. Gara öz durmuşmuzy paylaşar. olanlar sorap bilersiniz. Näme üçin men goldaw bereýin? Näme üçin men sponsor bolayyn? Sponsor bolmaýan ýagdaýymda videolar görüp bilmeýänmi? Premo efirlere gatnaşyp bilmeýänmi? Hemmat öňküsel dowam eder. Ýöne PlaySafe maşgalasy bolup, biz hemmämiz PlaySafe maşgalasy bolup YouTube kanalymyzy östürmek isleýänlerimiz bar bolsa, bize goldaw berip şu öz türkmen oğlanlarımız arkalaşıklı azı bir şekilde össün diýäniňiz bar bolsa bize öz goldawlaryňyzy berip bilersiniz. Bey diýmek, bizim pula ihtiýajymyz ýok. Bizim näme ihtiýajymyz var? Bizim goldaw. Sizin goldawyňyz bizim türkmen halkymyzy goý YouTube'da hemme kişi tanasyn. Meselem özüňiz bilýäňiz aýtmak gerek. Orsetdäkiler, YouTuberler bilen PUBG oýnaýar. Biz hem PUBG oýnaýar, hemme kişi oýnaýar. Biz hem şu türkmen halkyny dünýä tanatmak isleýär. Nesip bolsa PUBG Mobile'la ýarşylar bolýar. Biz hem gatnaşarys. Komanda düzers, biz hem öz adymyzdan haýyş edip bilýär şuňa YouTube kanalyň bolsa, biz hem komandamyz bar diýip haýyş edilýär. Biz hem şu ýarşylar içinä, lobbyler içinä görýänsiňiz, go oýnaýan adamlar aýtýar şu taýda. Biz hem grup edip bir gatnaşyp bileris. Şonuň üçin biz özümizi hem türkmen halkymyzy östürmek üçin şu kanaly açdyk. Gollawlaram sizden elsin. Onda näme dostlar? Gollaw sizden, Hyzmat bizden. Ýene görüşýänçek. Hoş, sağ olun. Sağ olun. Goýja serdim.